Geldim o aňyrky domda ýöne şo daşarda. Daşarda oýnap otyr. Seret daşarda bolsaň töweregiňde näme bar? Bir ylgar ýaly eder ýaly stadion, stadion. Eý seret. Ana oba. Stoýanka bar, oba. Hä ine polýa bar ine. Seret boldy-da şo polýa bolsa saňa gerek eken-dä. Diňle 5 krug polýaň içinde ylgaýaň birinji jezaňa durman. Atabaý karol men walet diýip. Bolýa. Ondan indiki. Ikinji jeza. Ikinji jeza. Goňşyň nirede bolsa bir podýezde girýäň, goňşy etaž jaý bolsun, isle ýer bolsun gyzykly däl. Ondan? Gapysyny kakýaň-da diýim, gapysyny kakýaňda bir ýumurtga soraýaň, ýumurtga ber men Atabaýdan utuldym gaýrat et diýýäň. O ýumurtganam alýaňda göni şo duran ýeriňde kelläňde döwüp ýüzüňe kelläň bilen çalýaň. Şo göni şo ýumurtgany alan oglanyň ýanyna. Ýok tüwe. Gelinjek bolsun zat bolsun tapawudy ýok şoň ýanyny döwmeli-dä men. Gyzykly däl ol. Ene bolsun, daýza bolsun, mama bolsun, oglan bolsun, lýuboý goňşyň goňşa barýaň bir ýumurtga soraýaň, gaýrat et men utuldym gerek diýip. Beh. O ýumurtgadan şo alan ýeriňde gön çalýaň kelläňe ýüzüňde döwýäňdem çalýaň. Atabaý aga geçen gezegem senden utuldym, hawa şu gezek utaryn öýdüp pikir etdim. Sen tiktogyň karoly agam söz ýok saňa diýýän. Bolýa ondan üçünji jezaň. Üçünji jeza. Üçünji jeza. Hmm. Lýuboý bir naçnoý magazyna barýaň magazyna. Naçnoý magazyna? Hawa lýuboý magazyna. Ondan Magazyna barýaň, iki sanyk bir litrlik ýet çynar alýaň. Ýet çynar alýaňlarmam göni şo taýda kelläňden guýýaň magazynyň agzyndan. Ikisinem. Ýedi çynar kola diýýäňmi? Ýedi çynar, ýok, sarysyny almaly, garasam däl, sarysy. Fanta alýaň-da. Hawa, fanta alýaň, iki sanak bir litrlik. O ikisinem alýaň-da, göni şo magazynyň agzyndan kelläňden guýýaň. Men Döwran gurçuk diýdim. Bolýa meň jezalarym diňle. Hawa, aýdyber. Düşündirip bildimi meňkileri? Hawa, hawa. Düşündirip berdim. Boldy, aýdyber indi. Seret. Birinjiden-ä men saňa birinji jeza ötünç soratjak. Boldy, kabul. Ikinji. Ondan soň ikinjiň sen şu wagt indi öýüň içinde otyrsyň-a, dogry dälmi? Hawa. Hawa. Sen telefony öňüňe tutýaň. Hawa. Telefony öňüňe tutýaň. Ne bilemok ýa kafele geçýäňmi, halyny zaýalap oturma biderek. Bir bir bendäň halysyny zaýalap oturma. Sen bir bendäňkidigini nä bilýäň? Onnoň yzyny aýdyber. Umuman bir adamyň halysyny zaýalap oturma sen. Barýaňda şo bir nirede dursaňam telefony öňüňe bakdyryp, oturyp tuzuryp, bir men indi seň üstüňden indi suw guýdurjakda men nädip görübilýän şony. Nu ýaňky ýa bir napitik bor, bandyşyny zat içýäň-ä sen. Hawa, Red Bull bor, kola bor. Boldy men Ýa-da saňa ýaňky sen dokazat edýän men, kölegä tutýan zat edýän, men saňa dokazat edýän arkaýyn bol. Tak, üçünji jezaň. Üçünji jezaň men şu sapar utulsam diý. Men şu sapar utulsam gaýdyp gaýdyp seň bilen-ä PK oýnamaryn. Ol-a bir. Ondan soňam Hiç kime ýok ýerden sögmerin, sögenlerime-de ýene ötünç soraýan. Ýa-da bolmasa-da, ýok, dur, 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 dur. Boldy, o kepgäňe tükeýin, o bir sagat gerek. Diňle, diňle, ýumurtgany alýaň. Ýumurtgany alýaň. Ýum, iki sany ýumurtga alýaň. Iki sany ýumurtgany alýaň-da, indi bir napitik bilen garýaň ony. Bir ullakan bokala. Sen minusa düşürjek, oňa pul ýetmese näme etmeli? Men geç iki sany ýumurtga alýan. Iki sany ýumurtga alýan. Bakala döwýän. Napitok bilen gowy garýan. Şu näme eşikde bar sen dursuň-a. Banýa girýäň bilemok. Bravo. Şony üstüňden guýýaňda maňa şo eşigi görkez-ä ýumurtgaly napitok dökülen. Boldy. Kabulmy? Kabul, başlat. Oýunam bir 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 oýun üç jeza. Hawa bir munt indi sen ekije munt wagtymyz barmy şu wagt Atabaý ýa gyssaglymy? Ýok aýt. Iki munt ýaly. Ýok men häzir neme bir çagyrma gelmän adamlam bar şolary çagyrjak. Boldy çagyr bol iki minut üç minut Munuň asnawnoý maňa seret Köpüsi şu wagt Jokeriň ýaryşyna otyrdarow. Düşünýäňmi? Beh. Ondan ma men maňa goldaw berjekler. Ondan sen w lýuboý wremýa taýýar adam men geçen gezegem hawa. Lýuboý wremýa taýýar diýdiňdä. Dogry dälmi? Şoň üçin. Arslan, hawa birje bir sözüňi böleýin. Arslan 77, Arslan 77. Sen sikdirje bloga gidýäň indi, gastugyňa sikeýin. Indi seni meni blokdan açdyrmak üçin maňa kim çyksa çykaýsyn. Edil sikimiň kellesinem açamak seni blokdan. Bar sikdir. Blokdakylara-da salam aýt. Ondan şoňa garaşara ýaly biraz mümkinçilik. Şony Ä bir minut men jogap bereýin dost seret men ýüzüni açdyrmakdan oýnajak. Ýöne meň götümde durubiljek ýok. Maňa berýän jezasyny geçen gezek eşdiňmi sen niýe götüňi ýalaňaç kamerada görkez diýä tursuňam ýyrt diýä. Onnoň men häzir şony ederin öýdýäňmi o seniň. Ol men ýüzümi açjak diýä Atabaý mesele däl men ýüzümi açjak diýä. Ýöne sen şony edibilersiňmi diýä. Hawa men-ä bolýa, bolýa diýip diýsem, hawa. Bolýa diýsem, ondan soň utulsam ondan näme meň ýerime jeza çekýän barmy? Meň ýerime jeza çekýän ýok. Men erkek ýaly lýuboý zatda, lýuboý e, erkek diýip söz, sözlendi gitdimi, jezamy edýän men lýuboý zatda-da. Şoň üçin oglanlar, men jezalar şu wagt bir adam kemsidiji jezalar edemok. Meni asnawna ötünç soratmak. Hawa. Bular mine Atabaýam hawa. Degme özi neme düşün maňa da beren jezasyny men erbet göremok. Hawa. Şoň üçin oglanlar şu jezalar bärde. Men do konca utulsam gitjek. Hawa. Do konca utulsam gitjek mesele däl. Hawa. Ýok, ýok, ýok. Omar Nazar, o bolmaýar, ýok. Garantiýa ýok. Garantiýa ýok. Dogry ýazýarsyň, garantiýa ýok. Men häzir nädip saňa sen maňa garantiýa geçip bilýäň? Hawa. Ýa, Ýusup, men nädip etjek ony? Bolmaýar, o, ol. Meň bilen gürleşip otyr, häzir diýer-de, men seň bilen gürleşdim diýer-de. Men seň bilen gürleşdim diýse, boldy, orda onda şoňuna tema ýapylýar. Men başga biri bilen oýnamok diýen, o. Hawa, şoň üçin häzir birazjyk birazjyk garaşalyň. Ýör men dagam şu wagt oýnamak üçin şu wagt neme etdim. Men do konca utulaýyn, men çekýän. Sag bol Jynar, spasibo. Men utulsam çekýän jezamy. Utsam men şul adama çekdirýän. Şu meni taşlap gitmejegini men bilýän. Ýa men şuny kidaýdan ýerim ýok. Aý aýdaý. Ýa Atabaý men seni jezany çekmäge giden ýerim barmy? Ýok, ýok, ýok. Men gitdiň diýemag-a. Se mesele däl. O tarapda sen erkek, şuwada şeýle. Indikini bilemok. Söz ýok saňa. Jezaňy çekip gitdiň. Şoň üçin ha. Bolýa götermesen Atabaý söz ýok zat diýip bara senem. Şu wagt efir doňýarmy Döwran gurçuk? Ýok, ýok. Atabaý siýek doňanok. He, bolýa, bolýa. Hawa. Kepka Hawa, men sen kepka nirden aldyň aý? E sen telpegi nirden aldyň? Şo taýdan aldym menem şo kepkany. Hawa, telpegi nirden aldyň sen? Döwran. Diňle indiki jerada bar, kelläňe özüň süýüp täzeden geýmeli indikide. Bu gerek däl o indikide arkaýyn bol. Ehe Atabaý. Men sen ýa gerre, gerre bazardan geýinemok how. Sen pikir etme. Bar sikdirsene 50 manatlyk zat geýip ýören Begenji sportdan geýinip ýörsüň ha ow. He Begenji sport, Begenji sport. Begenji sportda degme Begenji sport men klasdaşym ow. Oňa degme. Başga sportda. Näme Begenji sportda näme sögdümmi men degme diýip näme etdim şu wagt? Näme düşow zat satanok ow. Ýok, Normal zatlar. arzanrak-da. Original murda arzanrak, arzan zatlar da o 20 manatlyk futbolka. Sen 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 ýalylar geýinýär. Sen ýaly Men begenç zomzom geýinýär begençden. Men zomzoma deňeme. Men zomzoma deňeme. Men sen deme. Sen Serdar Täşliýe deňeme. O ýogsam senden hem abraý güýçşüň. Barşykda da öl tuwalet. Serdar Ay dam Serdar ne Täşliýewiň diýýän? halypasy sen näme o kepkaňy geýin? Halypa sag sen. Aw, Atabaý senmi? Sen ýöne geçen gezek men prikol wiza düşürdim welin gaty gördüň ha geçen gezek. Ýöne men Näme? elini Ay saparyk bilen düşür, düşürenmi? Düşünmedim Şoň näme? üçin Saparyk bilen düşüren prikolymy gaty gören dälsiň ha? Ýok, ýok, gaty nereye görsün. Ha bolýa bolýa sen şo bolmasaň bolýa men şoň üçin oýnaýan. Döwran gurçuk. Bir munt garaşaýyl häzir geläýsinler-de. Ha, men şoň üçin seň bilen şo gürleşip otyryn. Bolýa. Ýogsa men seň bilen gürleşjek ýa. Bolýa, bolýa gurçuk. Birazjyk sabyr. Edil sabyr kanagat et. Näme işiňem bar bolsa indi men saňa O, Ferrari. Diýmelem däl şu sözi. Saňa döneýin Ferrari. E göterme. Aý, Hawa, hawa. Şike düşäýdiler, Begenje sport gaç görer, plan zat eder, oýun edip diýilýär, how, näme men Begenje sögdümmi? Ýa diýmese zat diýdimmi, how? Klasdaşyma degseň üstüňe bökerin Atabaý. Döwran, sikim elläp ýüzjagazyňy ellärsün, akylly bol. Eý Atabaý. Gowy Ferrari ýagdym ýagdaýlar, men barmadan. Dille biten dil gury zat-da. Dogry dämi Atahan? Gury zat näme diýseň. Hawa, dogry Kudrýawy dogry aýdýaň. Dogry men gollaýan. Ýöne Atabaý, tüweleme bar-a. Bar, duran bir şike düşäýdiňle, how, dur bir min. Alo. Aýol açmaýar how. Açmaýar. Efir paýlaşalyň an nemäňki diňk gelýärmi Jokeriňki? Oglanlar gyzlar. Jokeriňki diňk gelýärmi? Sag bol Alihan Dubaý Emir. 15 minut barmy dynmanygyna? Bile. Jiji näçinji ýerde barýar şu wagt? Emir, Jiji näçinji ýerde barýar? Birinji ýerde barýar. Öpdi soňuna çenli garaşmaly bolýar. O iyi harp. Sag bol. Şeýdip bir neme edip duranyňa. Bir oglanlar hemmäňize bar, aň o tarapdaky, şu tarapdaky hemmäňize jan saglyk arzuw edýän. Hawa. Alo. Maloý aşakdan ýazýarlar, hawa, alaý birje minut diýip. Maloý, näme, sikilmejek ýere götüň sokýaň, şuny ýaly ýerde alyp bolýamy-ow? Şiýek gyzyň sikeýin. Bar sikdir nirä al, how? Sögme sen o mal. Sögme. Maloý bilen bile sikerine gurçuk. Goşulma sen. Atabaý seňä birinjiden-ä ony başarmaýaň telpegiň ýüzüňe ýapyp sikerin men garaş. Eý, pakyr diýýän sözlerini diýmesene how insi. Atabaý hadi diň bäş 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 ýedi minut bir sabyr edeli gelýä oglanlar diňýär. Bolýa bolýa. Sag bol Döwletjan sag bol. Ýaýyny paýlaşalyň. Oglanlar menem utýançam sen gidişjek şul adam bilen. Uly bolsun kiçi bolsun. Sag bol Kakoş saňa ýakyn. Oňa seret gurçuga kamera ýetsen aga gürlän bolşuna. Saňa adamlar ýetişenok Atabaý. Hawa. Fanatçyklam bam fanatçyklam. Size döneýin fanatçyklam. Hemmäňize döneýin. Hemmäňize döneýin siziň. Sag bol, sag bol Döwletjan. Atabaý dişiň barmaý seň ýa protez geýýäňmi? Şu gün bir şuny bir emedekledeliň fanatçyklam. Gollaň gaýrat ediňler. Atabaý. Aýdaý özüň. Men diýýän, dişiň barmy ýa protez geýýäňmi? Aý, dişim bilen sikişiň barmy, zaýbal etdiň-le, how, meň dişim bilen näme işiň bar? Iýeňde zat ediňde, gözeniňok dämi? Ýok, seň götüňde gyl barmy? Başga ýerinde-de bar, görjekmi? Ýok, götüňdäkini göreli-le. Öňdäkini görkezaýyn. O, maloý jan, Ýok, jan brat, jigim, gel sen bratiska. görkezme. Ol nala o nemäň ýanyna bar barmasana nirä baryp ýörsüň-aý? Götermesene how, petuh. Men göteremok ho. Aý, Döwran, başladylar-ow, nätdiň-le muny-ow, garaşyp Eý, bir ýedi otyrlar-ow. munçuk garaşaý-da, ýedi munçuk garaşaý, gaýrat et. Ýok, garaşdym-a-ow, şu wagt näçe wagt boldy-a, boldy-a, içinde ýa gitmelileri bar bulaň. Ýok, şu wagt göni, göni bäş munt, bäş munt geçdi şu wagt, ýene bir gaýrat et. Bä, men gaýrat edýän, Boldy sen şu wagt garaş 40 boldy, 45-de başlanmasa bolýan däldir, sen 40 boldy şu wagt. Ýene 5 minut garaşýan, gepimi çykarman. Mala goşup bolmaýar-a bäri, o. Goşup bolýarmy? Ýene 5 minut garaşaly. Goşup bolmaýar-a, Mala jan bäri. Sen efir açyp Ýok, gelseň, goşup mal şonda bolanok şu goşup wagt. bolýar. Götüňi berjekmi bärde, bar sikdir Efir aç. diýip. Efir açdan goşup bolýar. Hocam bärden şeýle alyp bolanok. Hä başlajak oglanlar. Başlajak häzir. Gön 5 minutdan başlaýan. Şu otyrlar ha, wan 500 adam, 400 Boldy, adam bir boldy. Gürleşdik ha 5 minutlyk gürleşdik. 5 minutlyk gürleşdik. Bolýar, bolýar. Iş gaýdan jynsyňam a galmandyr eý hudaý tutan sypatyňam üýtgäp ugrapdyr. Salowmaleýkim.